Bolsa özi mert jigit. Her bir jaýda ýüz bolar. Namartlar bilseňiz it. Herkese ýüz göz bolar. Ne günah var İdris'te, ottan yegidir her iste. Saz bolmagan meýlisse, gürleşsen hem saz bolar. Men akbalym unudam, panydan allym gadam. Özün oňarmaz adam, her ýetene söz bolar. Ne gayratly bu dağlar, bihasap avlaglar. Köle giripdir zağlar, mysala bir gaz bolar. Namartlardan yaman ýeg, her zulümden peýman ýeg. Nice gyzdan juwan ýeg, ýagşy yaman gyz bolar. Ozal baştan bermese, gaýgy hasrat görmese. Pelek tyýgan urmasa, kış paslamaz yaz bolar. Hak bermese ozalla, bir zulümdür edelle. Ajab nerse gözelle, gaşyn kaksa näz bolar. Her güne şükür eylesen, elimin zikr eylesen, dünýäni pikir eylesen, teşvüşün gör baz bolar. Bir dertliniň ýanyna, bolsaň adam sanyna, aşyklaryň janyna, baky sönmez köz bolar. İsläniň bu göz görse, göwnäniň bu dil sorsa, bir ýigdiň guşy tursa, her bir sözü düz bolar. Diýerler ahir zaman, ataş suzandan yaman. Bäwir kılmagyl güman, beýle teşwiş tiz bolar. Gymmaty bar denanyň, tarip kılsam bar zadyn. Badam gawak jenanyň, boýlary deraz bolar. Nice esler ulumal, niceler etmez hayal. Pelegi kılsan ahmal, asmanny perwaz bolar. Pany dünýä gezenniň, sen elemden bezenniň. Akylsyz ýanra ýigdiň, ille gadry az bolar. Kimler zerli bas geyse, ençeler zäher ise, ýagşy dostlar söz ise, janyň içre duz bolar. Pani teşvişe goýar, kimler panhanyň aýar. Kempir özün gaýys saýar, emma göwni buz bolar. Muhammed'in ammaty, boynundadır sünneti. Her gözeliň gammaty, yüzde imtiyaz bolar. Derdim kalınsa ihsan, yürekde biter bozsan. Kıllığım ajap dessan, mecnunu niyaz bolar. Ne iş gördü gözlerim, gabahatdır yüzlerim. Mağtım oluy sözlerim, sağda koştum, uz bolar.